Salam mehriban dinleyenler. Moda Fasonlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size moda dünyasının 2024-2025 yıllarda yattan çıkmacak koynakları, penjekler barada görüşmekte. Moda dünyası hiç vakt bir yerde duranok. Onna her mevsim täze tendensiyalara getirýär, hemde köni stilleri gaýtadan meşhurluğa eýedýär. Bu hut 2024-2025 ýyllaryň tepkidiniň güýz, goş mevsim magatda hem şeýle häsiýete eýe boldy. Bu mevsimde moda dünýäsi klassika bilen döwrewatlygyň täsirini utgaşmasyny hödürleýär. Şundan ugralyp, ýakyn geljekde moda landşaftyny döretjek täze esasy trendlere nazar alalyň. Güllü şekilleri, gül naşlary ennediň bir tamys dälle, esem soğuk mevsimde de ýörgünli bolar. Trikotaj we köp gatlylyk. Trikotaj önümleri sazlaşygyň we geyim gatlylygynyň täze görnüşlerini hödürlemek bilen ýene de trendlerine galýar. Bu trendler täze mevsimde geyinmege ähmiýet berýän her bir adama özüne mahsus stilini tapmakda, garderobyň geyimlerini mevsimine göre saýhallamaga, döwre göre geyinmege mümkinçilik berýär. Ene gyrlar. Bu görünmejek videom şulardan barat. Videolarymı halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteseňiz, ýagny görmek isteseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmäňize sag bolun.